Inni size bir daha da etjek täzelik. Hemmen guluňyz açyň, gowy täzelik bolum. Eger mülteci bolup Ýewropalary gidesiňiz elere näme etjek o danışmanlyklara pul berip, näçe ming dollar berip, danışmanlyklaryň üstü bilen 2000-3000 dollar berip, 3 aýlap, 5 aýlap garaşyp iňňe sat ardan ýolu bar. Mülteci hakkyna tawşyrýan, çykýan ekranlara hökümeti tankit edýän, bular bir de delil getirýär. Bu delil esasında da sen Türkmenistana baryp bilmeýändiňi aýdýan, diýen Türkmenistana Ýewropa sığınmalýan watandaşlar, mülteci bolýan. İňardan ýoluny aýdýan ha şol. Inni Ýewropa deňizde maşgalaňyz Türkmenistana bolsa, siz sığınma mülteci tawşyraňyzda o taýdaky maşgalaňyzy Birleşen Milletler Guramatynyň özü hökümet bilen gepleşip getirýär watandaşlar. Ýewropa gideňizde, Ýewropa watandaşlary gideňizde men size aýdyn, o taýda saňa ýan bir giden mümkinçilik berýärler. Siz häzir pikir edýäňiz näme? Sygymçylyk diýem näme şo? Beşins. Şo zat alsaňyz size iş bererler, öý bererler, watandaşlyk berer diýip pikir edýäň. O gaty uly zablуждение, on ýazat. Ýok. Siz häzir sygymsızlyk alsaňyz, sizi lagerlere salarlar. Näme berse ýersiňiz, näme berilse içersiňiz, geýersiňiz, nirak isteler gidersiňiz. Beşinsiň iň soňky maksimal suragy 8 ýyl. 8 ýyl şu wagt Türkiýede ýaşasaňyz, 8 ýyldan soň nirde ýaşajagyňyz belli däl. 8 ýyla çenli o ýagdaýda siz çekçeňiz hem belli däl. Düşünüň şo zat, gaýrat ediň, dogry netije çykaryň. Watanymyz bar, Hudaýa şükür. Baralyň şotak, satylan soň ona me bilmez.